Maňa köplenç videolaryň aşagynda ýazýarlar da asmany masuda ýurdum parahat. Namart aýyp göller dogan ýylynden ýa şon ýalak zatlary ýazýarlar da. Ýöne biz aýyp gözlemdok. Biz jenaýat gözleýäs. Sebäbi ýurdun içinde bolýan zatlar hemmesi bäş barmagyň ýaly görnüp dur. Halkyň ýurtdaşynda edýän gulçulugy türkmenler gillete türkler görüp dur. Sebäbi olaryň öňünde işleýärler olar. Ya bolmasa ýurdun içinde o Gurban Gulynyň edýän şady hurramlygy, hökümet işgärleriniň problemalary çözmeň ýerine arkadaga şöhrat diýip bir sürü çäreler gurnap edýän haramlyklary görnüp dur. Ondan biz şo zatlara aýyp diýip düşünmendiler hakyky ýüzüni görkezmeli. Şolaryň çözülmegini talap etmeli. Biz şolara garşy göreşmeli. Bizem adam, bizem haýwan däl, bizem Türkmenistanyň raýaty, biz ýurdumyzda gülýaly ýaşamak isleýäs. Siziň aýdyşyňyz ýaly diýip aýtmaly. Ýogsam biziň ýurtdaşynda näçe wagt gulçuluk etjegimiz belli däl. Hiç kim bize garantiya beren ok. Meselem 20-30 ýyl Türkiýede işle ya Russiýada işle. Şondan soň sen gelersiň watanyňda rahat ýaşarsyň diýip hiç kim garantiya beren ok. Sebäbi sen Türkiýede, Russiýada gazanan puluňam şo hökümete talatmaň mümkin. Sebäbi olar sana garaşy otýarlar. Nädip senden para alsak, nädip ütübilsek seni diýip garaşýarlar. Şonuň üçin şo biýdüzgünçilikler bilen göreşmeli. Ýogsam olar siziň gorkanyňyzy bilse, gözüňize basyp puluňyzy alarlar. Egerde siz göreşmeseňiz, gözüňize basyp alarlar puluňyzy. Şonuň üçin biz göreşmeli. Geljekde mümkin bir gün ýurdumyza baran wagtymyz rahat ýaşar diýen umidiňiz bar bolsa, şo rahat ýaşaýyş üçin göreşiň. Sag bolun watandaşlar.